Edi cemaat öňün bir wagtymyzda aýdypdyk. Şu agzdan bir zat çykanna dikkat etmeli. Bilmän şu agzdan gelişiksiz sözi Hudaý haklasyn lanet edäýsen, lanet diýilýän zat şeýle bir zat meni nebirine lanet edýän haksız yer. Awwalana hakykatdan lanet etmäne, gargynmana laýyk bir iş etse bolubiler insan ýalňyşmana mahsus. İnsan nisyan sözden gelip çıkan, yattan çıkarıcı, yanlışgıcı manini veriyor insan sözün özü. Yanlış ağda bir zat edeyen sen evvelen etmeli zadın ve l'afina anin nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. İnsanlar birbirini bağışlayan insanlar diye şunu yal yaxşılık edenler, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah şunu yal yaxşılık edenler söyleyenler diye. Sen kelläňe iki bilen getirmeli zadın, men şu bu yanlışlık etti. Ay Hudaýymdan tap diýmäken bağışlayın. Eğer men şunu bağışlasam Allah şu iş söýýär diýip Allah rıdasyny bağışlaman masal. Awwal. Ýa-ni birden neken gaharyna hakim çykyp bilmän gargyna aýtan bir zady belledi goý. Şu gargan adamyňa, şu garganyň baran wagtyna Allah azza we jell şu garganylan adama, şu garganyny laýyk görmese o garganyň boş ýatmaz. Onun üçin hem türkmen ağada bir söz var. Tayak buruşurlar, tayağın iki ucu var diyenlerler. O gargınç barıp ona değmese, çıkan yerine gelip değecektir. Son için bir yerine hay yer çeken, ay çağalandan tab, ay Hudaýa nauzu billah. Ayarlamada dikkat etmeli, ayarlamada öğretmeli. Bulgusu diyere gargamaları var. Eğer şu gargan adam yönü görüpçülüğünden bir yerine söğük koyuveriyor ayarlar. Gargasanız billäň doýun, gargan adamyňa da gargynç ýokmasa, gargynça laýyk däl adam bolup sen nefsiňe uýup gargaýan bolsaň, şo garganyň ýydyna ödüňe geljekdir, şonu bille goýun. Şoň üçin diliňe dikkat et, gargynça laýyk adama da gargama, Allahdan hidaýet dile. Şu agdyňdan çykan zat ahir kabul boljakmy? Gel gowy kabul bolsun. Gel sen şeýle bir dua et, o saňa ýamanlyk edipdir. Sen şeýle bir dua et. Ol doğru yola girip gowa adam ol senden başgasyna ýamanlyk etmesin. Özüňden başgasyna ýamanlyk etme diýer, sen ona ýaxşy doga sen mazlum, o sana zulmetdi, sen mazlum dämi? Mazlumyň dogasy kabulmy? Doga etdi. Senden başgasyna ýamanlyk etmän, o sana da gelip ötünç sorap senden başgasyna ýaxşylyk etsin. Awliyaullahların ýoly şudur edi cemaat. Awliyaullahların ýoly da dogrudur. Eger awliyaullah Allahyň dosty bolsalar, olaryň ýoly Allaha dost bolmak ýollar edi cemaat.